Ogluna derdini aýdyp beren ene. Men ataň bilen aýryşaman. Nime üçin? Her gün atamdan taýak ýemän, uje men çydap bilem ýok. Ene el götertmäň özüňize, nime urdurasys özüňizi? Elini göterjek wagty aýdyň, kaz ýazyp beremen, eliňi ýyňla deň. Men seniň služankaň emes, men seň hatynyň deň. Gerek bolsa liçni menem dedeme protiv çykaman. Ýok ýok ene bir gezek elini götersin. Ikimizem otdelny kwartira çykyp öz günümizi özümizem görübilemiz. Şunça ýyllap çydap geldiňiz, uje ýaşam bir ýere geldi, haly büýünem el göteredi size. Aýdaryňyzda gene bir gezek elini götersin, otdelny kwartira çykyp ýaşyňyz. Ýok ýok ýene bir gezek maňa elini götersin, eger özüm urdursam meniňem adym Roýa bolmasyn, menem şuny aýdyp goýaýyn. Men siziň ýanyňyzda ene, ýene bir gezek atam elini. Daway daway geple eşdörtmen eşdörtmen. Geldiňizmi? Ine bu swoluç maňa nime didi? Atam sizi her gün urar didi atamdan aýrylyşyň didi. Gerek bolsa didi otdelny kwartira çykaly didi atam didi alkaşlap ölüp gitsin didi. Sen kim maňa bratlar öwde örerler tek höňküsi çylyp koýulan bok. Ýygna bu ýetmeýi ato bara bir zadyň üstünden baraman hazir men. Dede bir minut eşdiň ýaly hemme zady aýdyp beremen dede dede bir minut. eşdim men on minudem eşdim men. Ay dede, ay dede, dede. Kara geyrem gül otupdy ya. Gyzy garyn kişi. Sen nime şypypsaň? Men nime etdim men nime orasyz.